المرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما جعلنا الرؤية التي أريناك إلا فتنة للناس صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعلت أخبرهم عن آياته فالتبس علي بعض الشيء فجل الله لي بيت المقدس حتى جعلت أنظر إليه دون دار عقيل وأنعته لهم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعدد هادي دينغا رسولي رحمة للعالمين غا Xudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhirdi aýşy. Düşürmeý ýer ýüzüge saýasyny, Ýetirdi arşyga paýasyny. Gadam basgan manazil irdi pur atyr, Sahabul ebýez irdi başyda çatyr. Didi mabut anyň atyn Muhammad, Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam, Anyň awladyga, ashabyga hem. Din şeriat baýrakyny golga algan Mustafa, Küfr-u zulmat tuglaryny ýerge çalgan Mustafa. Kowmuny taşlap kiturmaý kökge uçdy ol Isa. Ummatyga boluşuban ýerde kalgan Mustafa. 63 ýyl ömür ötgerip rahaty görmeý demi. 63 ýyl ömür ötgerip rahaty görmeý demi. Asy ummat ýazykyn Hakdan dilegen Mustafa. Asy ummat günahlaryn Hakdan dilegen Mustafa. Hemmeleriňiz yhlas bilen bu awazy belent Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hurmatly mehmany muazzezler! Uzagu ýakyndan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin. Perwerdigarymyzyň mukaddes u mutahhar jami öýüne teşrif getiren muhlis mutedeýin musulman byraderler we belentgunyň wasytasy bilen alat-u resanalaryň zeriýasy bilen dünýäniň her künju kanarasynda men bende-i ajyzyň awazyny eşitýän, diňleýän muhlis mutedeýin musulman jewanlar, muhasin sefitler, aýal doganlar, tamamy her ýerlerde meniň awazymy eşitýän muhlis we mutedeýin musulman byraderler, hemmeleriňize tüýs ýürekden Resuly Makbul sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerini Beinwany Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh takdym etýärin. Perwerdigarymyz hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy, şowk-u alaka-u ragbat-u muhabbetleriňizi Öz dergahynda kabul-u manzur aýlandyryp, şul yhlaslaryňyzyň berekedinden dünýä we ahyretde piruz-u muwaffak-u kamyýab-u kamyran aýlandyrsyn. Aziz eşitgüçi musulman doganlar, bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 69 lenji dersi, 69 lenji sabagy we silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Bul sizleriň Hoşbagtlygyňyz we hoşnesipligiňiz ki Allah Taala 69 jumadan bäri öz mahbub paýgamberiniň taryhyny we öz mahbub paýgamberiniň siraty taýýybesini aýtmaklyga we eşitmeklige bizlerge fyrsat we çansy tyllaýy nesip edip dur. Bul Perwerdigarymyzyň bir ketdeken fazlu ihsany Muňa hemmeleriňiz tüýs ýürekden yhlas bilen aýdyň Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah Taala silsile be silsile Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sireti taýýibelerini aýdyp, eşidip, ta intihasynaça we taryhy islamy Intihasynaça takyp edip, aýdyp, eşidip, ondan ibret-u sabak alyp, öz zindegimizi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnet-u syratlaryna mutabyk aýlandyryp we taryhy Yslam, Yslamyň taryhy ki inkylapsaz taryh, ki munda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şagirdi desti awwallary çaharýarlar, birleku 44 müň kemu biş sahabaýy kiramlar, tabein we tebe tabein, imamlar, awliýa we atkyýa we ulamalar, buzruklar, jannisar we fidakar we wafadar mujahidler gan berdiler. Jan berdiler, bedenlerini parça-parça etdirdiler, sermaýa-u döwletlerini gurban etdiler, ähli-öwlatlaryny gurban etdiler ki, on 400 ýyldan bäri olaryň ganynyň berekedinden, janynyň berekedinden, zahmet-u köşüşleriniň berekedinden alhamdulillah, islamyň baýragy serbulent bolup, islamyň Daragtynyň rişesi ýetdi gat ýereçe mezbut u mahkem bolup, onuň şahalary dünýäniň tamamy künju kanarasyna ýaýrap, alhamdulillah, ta hala çenlin hiç bir duşmany islam, duşmany din, duşmany Kuranyň özi her kança teşşelän bilen paltalan bilen bul sahabalaryň ganynyň tawassuty bilen mezbut u mustahkem bolan baýragy we bul daragty islamiki şejereýi taýýyba asluha sabitun we far'uha fis-sama munuň düýbi sahabanyň gany bilen puhta boldy. Munuň düýbi sahabanyň jan bermekligi bilen puhta boldy. Munuň düýbi sahabalaryň watanlaryny gurban etmekligi bilen puhta boldy. Munuň düýbi imamlaryň ilmiýetu we köşüşu zahamatlarynyň köti bilen we olaryň. kuwwat-u takaty bilen puhta boldy. Hala çelin elhamdülillah Islamyň daragty sersebz-u şadap we kyýamataça sersebz-u şadap bolmaly. Hiç bir duşmany Kuran we duşmany Islamnyň özi bul daragty rişeken edip bilmeýär. Amma munuň bu gün bul Islamyň daragtynyň nigeranlygy, nigahbanlygy we munuň hyzmaty bu gün Allah Taala bul çansy tyllaýyny bizlerge nesip eden. Şol jihetden bizler hem sahabalar şekilli Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek syraty taýýybelerine mutabyk bul Islamyň Baýragynyň serbulentligi üçin, Yslamyň şahalarynyň tamamy jahana neşru işaaty üçin jan bermeli, gan dökmeli, gurbanlyk bermeli, wagt bermeli, ömürlerimizi, zindeliklerimizi, ahli-öwlatlarymyzy, sermaýa-u döwletlerimizi gurban etmeli, taki bizler hem Allah Tagalanyň hoşnesip bendeleriniň jümlesinden bolup, kyýamat gününde diniň fidakar we wepadarlarynyň jümlesinden sanalarymyz ýanak Allah Tagala muwaffagu nesip etsin amin diýiň bawazy bilen. Aziz kowumlar, öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mi'raç gijesinde Beýtil Mukaddeseça we Beýtil Mukaddesden ýokary ýedi gat asman Sidratul Muntaha Makamy Sariful Aklam we Jennetu Jehennem Arşy Mualla we Lawh-y Mahfuz tamamy Asmany mantykalary, afaky mantykalary Allah tebarek we taalanyň fazlu ihsany bilen saýahat etdi we gezdi. Bil muşahide Allah Taala görkezdi. Hazreti Jibrail Emin aleyhissalam hem rikapdy. Bil ahira şo gije wapas Ýene Hezreti Jibril salatu wessalam Pygamber sallallahu aleýhi wesellemi öz ýatan körpelerine, düşeklerine alyp geldiler ki, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň mübarek bistereleriniň yssysy häli gitmän eken diýip subhanallah diýiň owazy bilen. Belent owazdan aýdyň subhanallah. Allah tebarek we taalanyň kudraty kamyl, muhtasar wagtda köp ketdeken Mi'raju saýahaty öz mahbub paýgamberine nasyp etdi. Amma bul muhtasar wagtda munça ýerleri gezmeklik, saýahat etmekligi akyl alan ýokdy, ynsanyň akyly her kança danyşmend we mufakkir bolsa hem, onuň akly muňa ýetişmeýärdi. Şol jihetden, Abu Jahl ki, Firawny ummat, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sersahtarin duşmany bul inkar etdi. We tamamy kowumlar jemläp Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň habaryny eşidenden soň Hane-i Kabanyň ýanynda jemläp geldi ki, bu çakaça men sizlere aýtýartym, Muhammediň özi nauzubillahi min zalik nauzubillahi min zalik bul mejnun diýerdim, akyl ýok diýerdim, sizler işeneňiz ýokduňyz. Amma bu gün mana sizler bil muşahide görüň we eşidiň, munuň aýtýan geplerini akyl kabul etmeýär. Bol şu bir gijede Beýtil Mukaddese baryp geldim diýer, halaniki bizleriň karwanlarymyz bir aýda baryp gelip bilen ýok. We munuň özi ýedi gat asmanlara çykyp geldim diýýär. Her asmanyň ortasy 500 ýyllyk ýol bolsa, bul bir gijede nädip baryp geler? We tamamy merdimi ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň daşyna bul habary eşitmeklik üçin jem bolanty, hemmesi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Bul geplerini eşdenden soň istihza-u tamashur etdiler we barha olaryň ziddu ynady we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden nefreti zyýat boldy. Bul azali kafirleriň, zalymlaryň we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi şo ýerde bular ryşkand edip, Bazylar işgylak çaldylar we bazylar çekçek urdular, gülüşdiler, haý-huý etdiler we bir azyrak jemanyň özi Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhuň ýanyna gaýtdy ki, muna hem hop seýenjeli, köp wagty, pursaty geldi. Bu çakaça her bir gepine rast diýerdi. Bul gepine. Abu Bakryň özi hem işanmaz diýip bir azrak neferler Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhunyň ýanyna geldi. Ve ca'an nasu ila Abi Bakr radıyallahu taala anhu. Al-Bidaýa we Nidaýa Al-Bidaýa we Nihaýa Allama Imaduddin ibn Kesir rahmatullahi aleýhi bularyň mustanad taryhy ki Islamyň mustanad taryhyny we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mustanad sireti taýýibasyny ýazan we munda aýdypdyr ki we Abu Jahl we onuň ýaranlary Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhunyň ýanyna bardy. Fa akhbaruhu anna Muhammeden yaqulu kaza wa kaza. Oňa baryp habar berdiler ki, mana Muhammed bu gün bu gepi tapyp otyr, kim ony ten bir akyl alan ýok. Sen yşanjakmy şul gürrüňe diýip. Faqala innakum tukazzibuna aleyh. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu aýtdylar ki, sizler meniň paýgamberim Muhammede şul gepi bohtan etýärsiňiz diýdi. Faqalu wallahi innehu le yaquluhu. Soň olar kasam içip aýtdylar ki, kasam Allaha bizler ras aýtýarys Muhammed bizlere şu gün ertir şul gürrüňi aýdyp berdi. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar, faqala in kana qalahu falaqad sadaqa. Eger meniň paýgamberim Muhammed şul gürrüňi aýdan bolsa, fesbata hakyk ol ras aýtdy. Onuň gepinde zerre barabar şek ýok diýdi. Subhanallah diýip awazy. Wema ýantiku anil hawa, in huwa illa wahyun ýuha. Ol hiç pillesinde özünden çykaryp gep aýdan ýok. Her bir gepi Allanyň wahysi bilen aýdylýar. Şol jihetden eger meniň paýgamberim Muhammet şul gepi aýdan bolsa, men 100% fisat tasdyk etýärin ki ol rast diýdi subhanallah diýip awazy bilen. فقال إن كان قاله فلقد صدق ثم جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحوله مشركي قريش we soň Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala özi çapalak gaýtdylar ki bu näme gep boldy? Çapalak gaýtdylar, geldiler Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemi gördüler Hane-i Kabanyň ýanynda we daşynda Kureýş kowmuň müşrikleri, kafirler jem bolan, bularyň özi her rakam istihzaýy sowallar edip, Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemi gynap otyrlar. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu paýgamberlerimiziň ýanyna geldiler we gelip salam berdiler, oturdylar. Fasalehu an zalika. Pes soradylar ki, Şo diýip aýtdy birazak neferler baryp maňa, siz şu gürrüňi aýtdyňyzmy? Fa ahbarahu. Pes Hazreti Paýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bekr Siddiga hem şu gürrüňi aýdyp berdi. Men şu gün akşam Mi'raja çykyp geldim, Beýtul Mukaddese baryp geldim diýip subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu hal paýgamberlerimiziň agzyndan eşitmezden owwal tasdyk edenti. Şol jihetden Allah Taala Hazreti Jibril salatu vesselamy iberdi. Hazreti Jibril salatu vesselama aýtdy ki, men şol Gije meniň mahbub paýgamberim meniň ýanyma gelen pillasynda menden sorapdy ki, meniň bul gijede bul ýeddi gat asmandan ýokary arşa çykanlygymy baryp baýan etsem, bul kowmu milletden kim yşanar diýen pillasynda men şu pillasynda itminan beripdim ki, seniň dostuň Abu Bakr, meniň dostum Abu Bakr, seniň ýary awwalyň Abu Bakr, ýary garyň Abu Bakr muňa tasdyk eder diýip men paýgamberge aýdypdym. Wakyany ol tasdyk etdi. Şol jähetden baryp meniň salamymy ýetirginiň we bul aýat aýtgynyň wellezî jaa bis-sidqi we saddaka bihi subhanallah diýiň bawazy belent. Bawazy belent aýdyň subhanallah diýip. Abu Bakyrga men arşda Siddik diýip lakap berdim diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. Abu Bakryň bul yhlasynyň berekedinden, Abu Bakryň bul wepadarlygynyň berekedinden, Abu Bakryň bul fidakarlygynyň berekedinden, Abu Bakryň bul dosty hakykylygynyň berekedinden men ýeddi gat asmandan ýokardan elan etýärin ki, meniň Abu Bakrym Siddik Muhammediň merajyny tasdyk etdi subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam geldiler we bul habary beýan etdiler. Soň Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala aýtdylar ki, "Ya Resulallah, bular siziň gepiňizi inkar edip otyrlar, işanan ýok. Şularga bir azrak alamat we nyşanalaryny aýdyp berseňiz, ta ki bularyň içinde işanjak adamam tapylsa, fasta'lamahu an sifati beýtil mukaddes. Liyusmi'a liyesma'al müşrikuna we ya'lemu sidqahu fima akhbarahum bihi. Soň soradylar, ta kişiler eşidip, tasdyk eder ýanak, iman getirer ýanak Beýtul Mukaddesyň alamat-u nyşanalaryndan aýdyp beraň birazraklaryny diýdi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge. We hamçynan Sahih Buharydan nakl edipdir. Ennel müşrikine humullezine saalu Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem. Olar bir rowaýatda aýdan ki, müşrikleriň özleri soradylar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden eger sen ras aýtýan bolsaň, sen Beýtul Mukaddesyň alamat we nyşanalaryny aýdyp berginiň diýip. Kala, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýarlar, Fejealtu uhbiruhum an aýatihi. Pes Beýtul Mukaddesyň nyşanalaryny men bulara aýdyp bermäne şuru etdim. Amma ol bir giňişlik ketdeken mesjit, onuň kança sütüni bar, kança derejesi bar, kança alamaty nyşanalary bar, bular maňa iştiba boldy, men bilmän galdym diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir insandy. We hemmeleriňize malum ki bir gören zadyňyz nädip belläp bilýärsiňiz? Şol jihetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem häli şuru etmänkä mutawajjih boluň. Allah tebarek we taala kudraty kamilesi bilen Hazreti Jibreil Eminge aýtdy ki Beýtil Mukaddasy haky bilen, zemini bilen ganatyň üstünde göter dänigim. Eltip Abu Talybyň öýüniň ýanynda duruzda meniň mahbub pygamberime görkezdi subhanallah diýiň bu awazy bilen. Belent awazdan aýdyň subhanallah diýip. Hezreti Jibrail Emin aleýhissalam Beýtil Mukaddesi ony ýeri bilen bile göterip gaýtdy ganatynyň üstünde. Getirdi we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna Hezreti Ukaýl razyýallahu taala anhunyň öýüniň ýanyna getirip ki Abu Talybyň öýi gadymy öýi. Şo ýerde getirip goýup, ýa Resulallah mana görüp jogap beriberiň diýip subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazdan aýdyň subhanallah diýip. Feltebese aleyye ba'du şey'i fecellallahu liye beytel mukaddes. Allah Teala maňa Beytel Mukaddesi getirip görkezdi. Hatta cealtu anzuru ileyhi dune dari Ukaylin. Hatta ki men Ukaylin öýüniň ýanynda muny görüp oturyp, bularga jogap berdim diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. We soň bular tassyk etdiler ki Beýtil Mukaddesyň alamat nyşanalaryna ha Muhammet ras aýtdy diýdi. Amma şonda hem iman getiren ýokdular. Näme üçin bular ziddi kafirdi, ynady kafirdi, mutaşaddid kafirdi. Bularyň maksady ynatdy. Ziddiýet-u, jehaletdi, duşmandarlyk, iman getirmeklik garazy, kasty ýokdy. Edip bilse Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi ziri-paý etjek, halak etjek, nist-u nabud etjekdi. Iman getirmeklik maksady ýokdy. Şol jähetden her kimiň ýüreginde ziddiýet-u ynat bolsa, oňa iman nesip bolmaýar ekeni. Şol jähetden Allah Tagaladan Perwerdigarymyzyň bargahy alysynden penah dilemeli ziddiýet we inatdan. Zidlik we inady ulama, ähli ilim bulardan goýmaly. Näme üçin ki zidlik we inat tapyldy soň gepini yşanlaryňa goýmaýar. Garaň paýgamberlerimiz bilen Abu Jehl we hawadarany Abu Jehliň ortasynda zidlik we inatlyk tapylanty. Şol jihetden Abu Jehl her kança 100% fisat paýgamberlerimiz Makul delil aýtsa hem bular yşanan ýokdy. Hatda bularynyň özi bir gün Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme zid edip aýtdy. Allahumma in kana hada hakkun famtir aleyna hijara. Hudaýa eger Muhammediň ýoly hak bolsa men iman getirjek däl, meniň üstüme daş ýagdyr diýdi Allah nejat bersin. Garaň zitligiň ahyryna. Şol jihetden zitlikden pena diläň. Ynatdan pena diläň. Hiç bir ýüregiňizde hiç bir alym bilen Kur'an we hadisyň şeriatyň gepi bilen zitlik we ynat bolmasyn. Hudaý nahasy zitlik we ynat boldumy, soň iman elden gitýär. Ihlas elden gitýär. Soň nejat we kamýaplyk elden gitýär. Şol jihetden ihlas dilemer Allah Taaladan ki bular inat we zitlik bilen ýüregi dost doludy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem açaýany hemme soran zatlaryny aýryp berdiler. Işigini sorady, derejesini sorady, sütünini sorady, mantykasyny sorady, giňişligini sorady, ini boýuny sorady. Näme sorasa, soran zadyny aýdyp berdiler Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bilahira, soň bular Beýtil Mukaddesi goýdular dänigem bizleriň karwanlarymyz Şam tarapa sapara gidipdi. Şol karwanlarymyzdan habar ber diýdi. Şolar sen Beýtil Mukaddese giden bolsaň ýolda olar gelýärdi. Şolar haýsy makama gelen, nirä gelen wa şolaryň alamaty nyşanalary aýdyp ber bizleriň karwanlarymyzdan habar ber karwan tijaratlarymyz giden Şama diýdi. Şam diýen memlekete. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah Taala şol gije kablan eşitdiňiz öňki derslerde ki pygamberlerimize ýolda görkezdi. Karwanyň iki bölegine duşdy pygamberlerimiz, onuň wakyasy kablan huzurlaryňyzda beýan boldy. We pygamber sallallahu aleýhi we sellem Bularga aýtdy ki, karwanlaryňyzy hem gördüm diýdi, gelýärdi diýdi. Wa pygamberlerimiz iki böleginiň hem wakyýasyny aýdyp berdi. Karwanlaryňyz iki bölünip gelýär ekeni. Bir bölegi düýesini ýitirip, düýesini agtaryp ýör ekeni. Wa ýene bir bölegi gelýär eken ki, olaryň aldaky düýesiniň üstünde iki gap bar eken, birisi ak, birisi gara we öňdäki lök düýäniň özi haki reňi bar ekeni. Ana şol düýe bolsa öňde we munuň özi owalky grupy karwanlaryňyzyň çarşenbe gün ertir gün çykan pillasynda gelip Mekgä dahyl bolar diýip subhanallah diýip awazy beren. Bul Allah tebarek we taalanyň wahysi bilen beýan etdi. Wa ikilenji bölegi çarşenbe gün şam gelip diýdi, dahyl bolar Mekgäniň derwezesinden diýdi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. Tamamy alamat we nyşanalaryny aýdyp berdiler. Soň bularyň özi aýtdy ki, eger şul aýdan gepi Muhammediň rast çyksa bolsa nygym onda Muhammediň haklygy diýdi. Soň bularyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyndan turup örlediler we bular muntazyrdylar karwanlaryň şu pygamberlerimiziň aýtýan wagtynda gelýärmi ýa gelen ýokmy. Bular baryp Garaşýardylar. Uzakrak baryp habar alyp gelýärdiler. Bil ahyra, indi Abu Jahlyň ziddiýet we ynadyna garaň. Karwan bir günlük ýakyna gelen pillasynda mantykadan habar iberdi ki, Muhammet şö diýip aýtdy. Muhammediň şul gepini galat sabyt etmeklik üçin karwanlar diýdi, çarşenbe gün, gün çykandanam soň peýşinden soň gelsin diýdi. Ýa edip bilsek gije owal hissesinde ýa gijäniň ýarymynda gelsin maksat şul gün çykar wagtda gelmesin diýdi. Näme üçin bul bizlerge peşingöýlik etdi eger gün çykar wagtda gelse gelasa merdim millet munuň gepini tasdyk edip musulman bolup gitjek adam köp tapylar diýdi. Bil-ahyra mutawajjih boluň, karwanlar gaty köşüş etdiler, tiz-tiz haýdap, bularynyň özi köşüş etdiler ki, şo gün gije ýarym gün çykmazdan owwal Mekgä dahyl boljak bolup. Amma Allah Taala Kurany Şerifde beýan etdi ki, we ýemkuruna we ýemkurullah, wallahu haýrul makirin. Kafirler her rakam mekr etýärler, çansu ferip etýärler. Allah Taalanyň paýgamberini serkub etjek bolup, pes goýjak bolup, lekin we ýemkurullah. Allah Taala olaryň mekriniň jogabyny berýär diýip, subhanallah diýip awaz. Wallahu haýrul makirin. Allah tebarek we taala behterin jogap bergiçidir kafirleriň mekirleriniň mukabalasyna diýip, subhanallah diýip awaz. We bul karwanlar köp tizlik bilen bularynyň özi çapalaşyp, her gança düýelerini tiz haýdap gelipdir ki, ýarym gije dahyl bolsa. Amma Mekge-i Mükerremäniň derwezesinden bir näçe mikdar aňrak ýere gelen pillasynda bularyň üstüne uky galyp gelip düýelerem ýatyp galdy, özlerem ýatyp galdy, subhanallah diýiň, wawazy belen. Hiç düýelerem örläp bilmedi, özlerem örläp bilmedi. Bir wagt bular turdy ki, gün çykar çykar bolupdyr, subhanallah diýip awazy bilen. Naçar bularyň özi şol wagtda dahyl boldular. Fakat Hane-i Kabanyň Seniýetul Wada derwezäniň ýanyna gelen pillasynda bularyň üstüne uky galyp gelip hemmesi uklap galdy. Gün çykar wagtynda bu ýerden merdim muntazir bolup barsa, ol Hane-i Kabanyň Mekge-i Mukarramanyň derwezesine ol ýoluň üstüne gelip bular şo ýerde uklap galan subhanallah diýip awazy bilen. Abu Jahlyň bul mekri, bul çansu firibi bu ýerde derdiýmedi. Soň galdy ikilenji karwan mutawajjih boluň. Ikilenji karwan Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýdypdy ki, bul günbatar wagtda geler diýipdi. Çarşenbe gün günbatar wagtda. Bul karwana habar iberdi ki, sizler günbatar wagtda gelmäň. Sizler gije ýarym geliň. Amma, mutawajjih boluň aziz kowumlar, wagty ki, Gün batar wagty boldy. Karwanlar güýmenişip ýör o ýerde gelmän. Abu Jähil, bul serdary kowum bolýar. Komandany kowum bolýar. Kureýş kowumyň serdary we aýdany çalýardy. Şol jähtden karwany gaýtaryp goýdy. Amma Abu Jähliň aýdany karwana çalysa, Muhammedur Resulullanyň, Perwerdigaryň Halyk we Malikiniň aýdany güne çalýardy. Subhanallah diýip awazy beren. Allah Taala gün aýtdy ki, ta wagty ki karwan gelmese sen batma diýdi. Subhanallah diýip awazy beren. Belend awaz aýdyn subhanallah diýip. Şu karwan gelmese sen batma diýdi. Hezreti Jibril salatu wesselamy iberdi. Baryp meniň mahbub pygamberime aýtgynyň, Abu Jehal karwany saklap goýdy, men güni saklap goýdum diýdi. Subhanallah diýip awaz. Belend awaz diýip subhanallah diýdi. Hany kim zor gelýär? Abu Jehal zor gelýärmi ýa Muhammedur Resulullah'yň Hudasy Halyku Maliki zor gelýärmi? Ve yemkuruna ve yemkurullah. Wallahu hayrul makirin. Hakyň mukabylasyna eden çansyň, mekriň, firibiň hergiz derdimi ýok. Şol jihetden her kim iki halak bolaýyn diýse hak bilen mukabyla etsin. Her kim iki kamyýap bolaýyn diýse hakyň mukabyla gerden ham etsin. Padyşa bolsun, wezir bolsun, wekil bolsun, sahibi mansap bolsun, moýsefidi kowum bolsun, kim bolsa şol bolsun, hakyň mukabylasyna gerden ham etse kamyýap, gerden kejlik etdi hiç billesinde abraý tapmaýar, hiç bille kamyýaplyk tapmaýar, hiç bille yzzet tapmaýar. Ol nakam u nakam bolmaly Allah nejat bersin amin diýiň bawaz. Gün batman dur. Karwan gelmän dur. Bular heýran galýar bu gün günüň batmasy kança uzyn boldy. Gün daha gün ýaman wagtynda batýardy, bu gün näşe batman dur. Abu Jahal we onuň hawadarlary hemmesi heýran bolup dur. Muhammedur Resulullaha wagt habar geldi ki, güni Allah Taala o ýerde gaýtaryp goýdy. Abu Jahal karwany o ýerde gaýtaryp goýdy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Abu Jähiliň ýanyna nefer iberdi. Eý Abu Jähil, sen meniň Perwerdigarymla kejeşip bilmiýorsyň diý, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Sen meni ýalançy sabyt etmeklik üçin karwany gaýtaryp goýduň. Meniň Rabbym Allahym güni gaýtaryp goýdy. Ta wagty ki karwanyň gelmese gün batmýor diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Abu Jahl mejbur habar etdi ki gelsin diýdi karwanlar diýdi. Karwan geliberdi günem batyberdi subhanallah diýin bawazy bilen. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň aýdan wagtynda karwan hem geldi bu tarapdan günem batdy hak sabyt boldy we batyl nakam boldy subhanallah diýin bawazy bilen. Amma Allah Taala Kur'an-ı Şerifde Kablyny huzurlaryňyzda aýat şerifäni ki tilawat etdim, Wa ma ja'alna ar-ru'ýatallati araýnaka illa fitnatan lin-nas. Men merdimleri imtihan etmeklik üçin saňa bul merajy nesip etdim diýr. Bul merajy saňa ata etdim, ta ki hak bilen batyl tanylar ýanak. Tasdyk etýän adamdan inkar etýän adamlar juda bolar ýanak. Aýrylar ýanak, muhlisler bilen gaýry muhlisler juda bolar ýanak. Abu Jahl we onuň hawadarlary kufru, ziddu, ynadynda berkarar bolup, ol batyl taraba aýryldy. Abu Bekr we onuň tabyalary, sahabalar hak bolup, musaddyk bolup, olar hak taraba aýryldy. Subhanallah diýiň awazy bilen. Ana Mi'rajyň wakyasy şu ýerde ihtitam tapdy, aziz kowumlar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bul wakany beýan edenden soň mana şul halatlar piş geldi we soň wagty ki bularyň ziddu inady ki köpeldimi, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Soň öz dawatyny daş-töwerekdäki mantykalara şurup etdi ki, Abu Jahl we munuň hawadarlary-ha her kança mugjyzalar görkezseň we her kança delailler beýan etseň hem bular-ha işenmeýär. Bul ziddi kafir ekeni. Bul azali kafir ekeni. Şol jihetden indi men dawat we tablygymy başga mantykalara şurup edeýin. Mantykalara şurup etdiler. Allahtalaň fazly bilen tiz pursatda Medine-i Munawwaradan hajyň mowsumy te takryban 12 nefer baran haj etmäne, bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge duşup galdylar. Bular musulman bolup, Pygamberlerimizi Medinä çagyrdylar, Medinä geliň, sizden difadam ederis, hemkarlygam ederis, diniňizi we yslamyňyzy neşrem ederis tamamy jahana diýdi inşallahul aziz. Bahaýr, silsile be silsile huzurlaryňyzda tefsili sirat-y taýýibe beýan bolar. Bahaýr hemmeleriňiz eşidip amal etmeklige köşüş ediň. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim. Allahumma sellim dinana we sellim imanana we zeýin ahlakana we sebbit akdamana we ansurna alel kawmil kafirin bi rahmetike ya Ho Çardereden Haýsy bir muhlislerden, dostlardan bir medresä çendi üçin hat iberen ekenler, özleri hem ertir gelip gitdiler, şoňa inşallah köşegiňe daşarda çadyr ýazyljak, hal bakadyrys inşallah hemkarlyk edip biziň.